Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men sizin araňyzda gurumda Musa Peygamberin kanunlaryny hem tükönelin aýdanlaryny men hakda ondan ýalkyjy elek bolar hem üçünjü gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler. Salam qadirli ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Men bugün sizin bilen ıhtiyarlık barada gürrüň etmek isleyen, Hudaýyň bize beren ıhtiyarlygy barada gürrüň etmek isleyen. İlki bilen men dünýäň ıhtiyarlyk diýen wagtynda birazjyk giňişleýin dünýäge syn etmek isleyen. Häzirki döwürde, biziň döwrümizde ıhtiyarlyk diýen zat, bu sözün özü kän bir negativ agdaýda adamlar kabul edýärler. Adamlar bütün dünýäde her hili ıhtiyarlyklary ret etmek bilen meşgullanýarlar. Şol bir hatarda bu ıhtiyarlygy ret etmek bilen hiç bir ıhtiyarlygyň gol astynda bolmasalar özlerini azat hasap edip diňe şol azatlyga ymtylyp her hili ıhtiyarlygy ret etmek isleýärler. Bu da nädogry bir zat, sebäbi ıhtiyarlyklaryň ählisi Hudaý tarapyndan berkarar edilen biziň dünýämizde Hudaýyň bu berkarar eden ıhtiyarlyklary, Hudaýyň bellen ıhtiyarlyklary bular hiç haçan ütkemeýär. Emma adamlar sürekli izi giderle bu ıhtiyarlykdan çykyp hiç bir ıhtiyarlygyň gol astynda, hiç bir zada tawun bolman özlerini azat etjek bolýarlar. Näme zatdan azat etjek bolýanlarynyň özleri de düşüneni ýok. Şonuň üçin häzir görseňiz daş töwerekde bir topar bulan bujurluk jemgyýetde, siýasatda, ýaşaýyşda, ykdysadyýetde hemme ýerde de şol bir problemany görýäris. Adamlar Hudaý tarapyndan goýulan ıhtiyarlyklaryň ählisini ret edip özleri azat boljak bolup, Hudaýdan azat boljak bolup, ıhtiyarlıklardan azat olacak olup bir topar bulan bujurlukly gapma garşyklaryň içinde ýaşap söweşler, näçe kanlar dökülýär we gün gitdigiçe adamzadyň durmuşunda Hudaýyň goýan kada kanunlary bulaşyklyk bilen bulaşyp barýar we adamzat öz gymmatlygyny ýitirip barýar. Şol bir hatarda adamzat gitdigiçe Hudaýdan daşlaşyp uzaklaşyp barýar. Bu bilen näme zatlary mysal edip bilýän. Serdiň adam näçe Hudaý tarapyndan goýulan ıhtiyarlyklary ret etse de, emma tebigatda bar bolan tebigatyň kanunlaryny ret edip bilmeýär. Diýeliň, ýeriň dartylma güýji bar Hudaý tarapyndan goýulan. Men Hudaý tarapyndan goýulan bu ýeriň dartylma güýjini ret ederim diýip özüňi 4-nji, 5-nji gatdan aşak taşlanyňda näme bolar? Elbette sen yere düşersen, yere düşmek bilen hem yıkılmak bilen el ayagyny döwersin, bütün sünkleriň dögüler. Sen ölüp bilersin. Bu durmuşdan yok olup gidip bilersin. Sen ol kada kanuny yeriň dartylma güýjini ret edip bilmeýän. Sen islesen islemesen yeriň dartylma güýji Hudaýyň goýan kanuny hiç haçan ütkemeýär. Şonuň ýalyda Hudaýyň goýan ıhtiyarlyklary da
Biz islesek, islemesek ol hareket ediyor. Şonun için Hudaýyň güýjüni, Hudaýyň ygtyarlygyny bize berildi. Biz onu haçan ulanyp bilýäs, haçan da özümüz şol Hudaýyň goýan kada kanunlaryna boyun olan wagtymyzda, Hudaýyň beren ygtyarlyklaryna boyun olan wagtymyzda, Hudaýa doglulygyna bagly olan wagtymyzda, onda biz hem şol Hudaýdaky bar ygtyarlygy, şol güýjü bizde öz üstümizden geçirip onu Hudaýyň şöhrady üçin ulanyp bilýäs. Bunun için bir misal var. Lukanyň hoş habarynda 7-nji babyň 7-8-nji ayatlarynda men bu misalyň üstü bilen häzirki aýdýan gürrüňlerimi hasda berkitmek isleýän. Seredin şol ýerde bir yüzbaşy barada gürrüň gidýär. Yüzbaşynyň bir hyzmatkary hassa bolýar, kesel bolýar. Ol şol hyzmatkaryna şifa bermek üçin beýleki hyzmatkarlaryny İsa'nın ýanyna iýberýär. Bu taýda şeýle ýazylan. Ya Rab, zahmet çekme. Senin öýüme gelmeğine men münasip däl diýe ýanky yüzbaşy. Şonuň üçin hem men özümi senin ýanyna gelmäge münasip görmedim. Ýöne bir söz aýt. Meniň hyzmatkarym sagalar. Çünkü men bir gol astyndaky adam. Meniň gol astymda hem eskerler bar. Birine git diýärin, gidýär. Ýene birine gel diýärin, gelýär. Hyzmatkarlaryma şunu et diýärin, edýär. Bu ýanky yüzbaşy, özem Rim goşunundan bolan yüzbaşylaryň biri, ol İsa'nın ýanyna gelmäge de özüni münasip hasaplamaya, İsa'ny öýüne çagyrmaga da özüni münasip hasap etmeýär. Ol öz hyzmatkarlaryny iýberip, İsa aýdyn, ýekece söz aýtsyn, meniň hyzmatkarym sagalar diýär. Ve ondan soň özünün de gol astyndaky ygtyarly adamlygyny şol bir hatarda kimdir biriniň ygtyarlynyň astyndalygyny şeýle beýan edýär. Ve İsa munyň ýaly imany hiç ýerde görmedim diýär. Bu adamdaky bar olan kiçi göwnlülüge, bu adamdaky bar olan pes göwnlülüge, bu adamdaky bar olan imana İsa'nın özü de hayran galýar. Bu adam şeýle beýan edýär, seredin. Özü yüzbaşy. Yüzbaşynyň üstünde müňbaşy bardyr. Müňbaşynyň üstünde ýene beýikden tä imperatoryň özüne gelýänçe. Şol buýrugy berýän ygtyary bar olan imperatoryň özüne çenle dürli hili gatlaklarda şol ygtyarlyk nämedik gelýär? Dowam edip gelýär. Bir yüzbaşy şeýle diýär, menen bir gol astyndaky adam, meniň gol astymda da adamlar bar. Birine gel desem gelýär, bir git beýleksine git desem gidýär. Hyzmatkarlaryma şunu et diýsem şonu ederler. Bu yüzbaşyda bar olan bu ygtyar, hyzmatkarlaryna gel, git, onu et, bunu et diýen ygtyar özü nirden gelýär? Ondaky bar olan ygtyarın özü ýokardan imperatordan gelýär. Şol permany berýän padşadan tä yüzbaşa çenli. Yüzbaşydan soňam näçe kiçi dereceli adamlar bar bolsa şol ygtyarlyk biri-birinden näme diýär, dowam edip gelýär. Yüzbaşy özü gol astyndaky adamlygyny aýdýar. Men bir imperatoryň gol astyndaky adam. Meniň ýokarymda da adamlar bar. Meniň aşagymda da adamlar bar. Men ýokarymdaky ygtyarlyga boyun bolup onu kabul eden wagtymda şol ýokardaky padşadaky bar olan ygtyarlyk mende de näme diýär? Bolýar. Şonuň üçin ol şol ýokardaky ygtyarlygy kabul edenligi üçin, oňa boyun bolanlygy üçin ol hem özünden kiçilere, özünden pes olanlara git dese giderler, gel dese gelerler. Şonu ya bunu et diýseler onuň buyrugunu berjay ederler. Bunu etmek bilen, onun diýenini ýerine ýetirmek bilen ýanky eskerler kimiň diýenini ýerine ýetirýärler? İmperatorun, ýagny padşanyň buyruklaryny ýerine ýetirýärler. Bu prinsipde biziň öwrenýän zadymyz näme? Bu prinsipde biziň öwrenýän zadymyz Hudaýyň erk ygtyyaryna, Hudaýyň güýjüne eýe bolmak üçin, Hudaýyň erk ygtyary bilen duşmana hüjüm edip, hüjüm edýän doga dilekler bilen duşmanyň ruhu söweşde, duşmanyň güýjüni depelemek üçin, onuň güýjüni derbedagyn etmek üçin, üstünlükli söweşmek üçin
Bizim her birimiz yankı Hudaýyň, ýokardaky baş patşanyň, ähli yeri gögü yaradan büyük Hudaýyň gol astında, onun ıhtiýarynyň içinde bolmalydyryz. Biz onun ıhtiýaryndan çıkıp öz özümizden güýçli bolup, ıhtiýarly bolup bilmeýäris. Onda biz de eger bu ıhtiýarlykdan çıkıp bir hereket etjek bolsak, onda biz bu hereketimiz bilen ýokardaky bar olan Hudaýyň erkine ıhtiýaryna garşy gozgalan turuzýan şeytan ýaly bolarys. Şeytan wagtynda Hudaýyň padşalygynda ikincidi. Ol Hudaýy şöhratlandyrýan bütün perişteleriň, Hudaýa hyzmat edýän perişteleriň yol başçysydy. Ol şol ıhtiýar bilen Hudaýyň güýjüne eýe bolup, ähli zady edip bilýärdi. Sebäbi ol şol Hudaýyň ıhtiýarynyň gol astyndady. Emma ol şol gol astynda bolmakdy islemedi. Ve Hudaýa diýdi: "Men seniň öz padşalygymy, öz tagtymy seniň tagtyňdan da has ýokarda guraryn" diýip, Hudaýyň erkini, Hudaýyň ıhtiýaryny ret edip Hudaýa garşy gozgalan turuzdy ve günah etdi. Ve netijede Hudaýdaky bar olan güýjü ıhtiýary da näme etdi? Yitirdi. Ve özündäki bar olan güýjü bilen yeňilendigini bilse de, soňky janynda bolsa da, ýene de şol tekebbirligi bilen Hudaýa garşy söweş etmek isleýär. Emma şeytan yeňildi. Şeytanyň üstünden höküm çıkarıldy. Onun hökümü şudur: ölüm ve baky dozaq odudur. Hudaý muny eýem höküm çıkardy, bu hökümini hiç haçan üýtgetmez. Emma bizde şu şeytandaky bar olan gylyk häsiýetler bolmaly däldir. Biz Hudaýyň gol astynda onun ıhtiýarlygyny, onun sözüni, onun buyruklaryny, onun tapşyryklaryny biz dowlulygyna yerine ýetirip, onun ıhtiýarynyň astynda galan wagtymyzda pes göwnülük bilen Hudaýyň sözüniň öňünde diz çökýän olsak, Hudaýa büyük hormaty goýýan olsak, Hudaýyň beýikligini, Hudaýsyz hiç bir zadyň amaly aşmaýanlygyna ýüregimiz bilen inanýan olsak, onda şol Hudaýdaky bar olan güýç we ıhtiýar, Hudaýdaky bar olan ruhy, güýçleriň hemmesi bizim üstümüz bilen herekete geler. Şonuň üçin diýdim, kiçi göwnlülük, pes göwnlülük, yumşak yüreklilik, Hudaýyň ıhtiýarlygyna boyun bolmaklyk, Hudaýyň sözüne hormat goýmaklyk bizim üçin açardır. Bizim üçin hökmandır. Diňe şeýle eden wagtymyzda bu ruhy söweşde biz Hudaý bilen bilelikde yeňişli söweş alıp bararys ve Hudaýyň adyny şöhratlarys. Seredin, nähili ajaýyp zatlar görýäs. Bu ıhtiýarlygyň aslında elinden ıhtiýarlykdan çıkmak nähili bolup geçýär. Adam ata bilen Hawaýa ilki bilen yaradylan wagtynda olar Hudaýyň dowlulugyna, Hudaýyň gol astyndadylar. Onuň ıhtiýarlygyny kabul edýärdiler, onuň sözüne yürekden inanýardylar. Bir gün şeytan geldi de olary Hudaýyň aýdan sözüne olan olarda şüphe döretdi. Hudaý hakykatdan hem sizi söýýärmi? Hakykatdan hem Hudaý sizi söýýärmi diýip, Hudaý size özü ýaly bolmagyňyzy islemeýär. Hudaý sizden bu agaçdan iýme diýip, size yalan sözledi, iýseňiz hem ölmersiňiz diýip, Hudaýyň sözüne, ağzından çıkan sözüne olan şüphe döretdi. Bu şüphe döredenden soň olar Hudaýyň aýdan sözüne kulak goýmadylar da, olar Hudaýdan soramazdan Hudaýyň etmediýen zadyny edip görmek istediler. Ettiler ve neticede Hudaýa karşı günah edip şeytan bilen biri boldular. Şeytan ýaly Hudaýa boyun bolmazaklyk döredi. Şeýdibem olar Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolup günahkar boldular. Emma Hudaýyň edýänine seredin. İsa Mesih, Hudaýyň oglu, bu yerde yaşan wagtynda şeytan edil Adam ata bilen Hawaýa azdyrşy ýaly şeytan İsa'nın yanına geldi. İsa'nın yanına gelen wagtda ýene de şüphelenip, İsa'nın içinde de Hudaýa bolan şüphe döretjek bolup hereket etdi. İsa ona her gezek onu synan wagtynda şeytana
kitapta şeyle yazılıptır. Kitapta şeyle yazılıptır. Kitapta öz Hudaýyňy synama, diňe öz Hudaýyňa secde et diýip yazılıptır diýip diňe şeytanyň döretjek bolan şübhelerine Hudaýyň sözünden jogap berdi we soňunda şeytany yeňdi. Ine seredin Hudaýyň ygtyarynda bolmaklyk, onuň sözünün öňünde, kitapta yazılan sözlerin öňünde boyun bolmak, doğrulugyna Hudaýyň sözüni kabul etmek, ine şo ýerde biziň boyun bolýanlygymyz görünýär. Hudaýyň sözüni häzirki döwürde köp adamlar saylap boyun bolýarlar. Eşidesim gelýänleri var, eşidesim gelmeýänleri var. Beýle adamlar hiç haçan olar yankı problema gelýärler. Olar Hudaýyň sözünün öňünde şübhelenýärler. Ya da onu saylap eşidesi gelýänlerini, eşidýärler, eşidesi gelmeýänler barada gepleşmek islemeýärler. Beýle etmek bilen Hudaýyň ygtyarlygyndan çykjak bolýarlar. Çykypam olar köp günälere sezewar bolýarlar. Emma biziň bolmaly ýagdaýymyz İsa Mesih ýaly bolmalydyr. İsa Mesih ýaly hemişe Hudaýyň sözünün öňünde pes göwnlü bolmaly. Hudaýyň sözü mukaddes ruh bilen ruhlanan, o sözü saylap et, bunu saylap, onu saylamaz ýaly, bunu söýüp, bunu söýmez ýaly, kitabyň içinden diňe söýýän sözlerimizi eşiter ýaly bolmaly däldiris. Beýle bolmaklaryň özü de günädir. Gelin yine 1. Korintoslular 11. babdan 33. ayady okaýyn. Emma şuňa hem aýdyň düşünmeňizi isleýärin. Her erkegiň başy Mesihdir. Aýalyň başy erkekdir. Mesihiň başy bolsa Hudaýdyr. Ine bu ýerde biz birinci, ikinci bir zada syn edýäs. Birinci biz diýdik Hudaýyň sözünün öňünde. Onun Hudaýyň sözünün ygtyarlygyna boyun bolmaly diýdik. İkinci zat 1. Korintoslular 11. babyň 33. aýadynda yine bir prinsip berilen. Seredin köp adamlar Hudaýyň ygtyarlygyna boyun bolýan, Hudaýyň sözünün öňünde dize çökýän, onu dogrulygyna kabul edýän. Emma şu ýerde köp adamlaryň büdreýän ýeri bar. Bu da er ayal gatnaşygynda. Emma şuňa hem aýdyň düşünmeňizi isleýärin. Her erkegiň başy Mesihdir. Aýalyň başy erkekdir. Mesihiň başy bolsa Hudaýdyr. Köplenç adamlar maşgala gatnaşyklarynda şul ýerde garşyklyk bolýar. Köp aýallar öz erlerini öz başy ýaly hasap etmeýärler. Başgaça aýdan wagtymyzda Hudaýyň guran prinsipi bar. Her aýalyň başy erkekdir. Olar erkegi öz üstünden yol başçılık etmege, erkeğin aýalyň üstündäki bar olan ygtyarını ret eden wagtynda olar şonu etmek bilen Hudaýyň öz üstünden olan ygtyarlygyny da ret edýärler. Bu nähili Hudaýyň patşalygynda gapma garşylyk döredýär. Garşyklyk döredýär. Çünki Hudaýyň goýan prinsipleri olar bozulýar. Şol bir hatarda olar ärine boyun bolmaýarlar, äriniň yol başçylygyny, onuň başlygyny ret etmek bilen, ärindäki bar olan ygtyarlygy ret etmek bilen olar Hudaýyň ygtyarynda ret edýärler. Netijede olaryň dogalarynda güýç bolmaýar. Olarda şol Hudaýdan gelen ygtyarlykdan bize gelýän güýje, bize gelýän ygtyarlygy da öz durmuşunda herekete geçirip bilmeýärler, sebäbi Hudaýyň goýan prinsiplerini bunu etmek bilen bozýarlar. Şeýle de erkeklerde de bu problemi bar. Diňe bir aýallar tarapyndan seretmeýin. Erkeklerdäki bar olan problema, olar öz üstlerinde Mesihiň ygtyarının barlygyny unutýarlar. Bular ählisi biri bilen bagly. Eger bularyň biri ýykylsa, onda hemmesi de bilelikde ýykylyp gidýär. Mesihde problema yok. Mesihiň başy Hudaýdyr. İsa hemişe nähili Hudaýyň ygtyarlygynyň astynda, nähili Hudaýa boyun bolmagy,
nähili Hudaýyň sözüniň öňünde hormat goýup, ondaky bar olan güýji nähili ulanmalydygyny misalyny hiç bir kemsiz İsa bize görkezdi. Öz ýaşaýyşynda İsa hatta özü için kıyın bolan ýagdaýlarda da haça gitmeli, haçdaky ölüme gitmeli wagtynda da Hudaýa näme diýip doga etdi. Atam, mümkin bolsa bu käseni menden aýyr, menden sowulup geçsin. Emma meniň islegim däl de seniň islegiň bolsun diýip doga etdi. İsa üçin gaty kıyın bolan ýerlerde de nähili ejir çekip, urulup, yenjilip, haçdaky ölüme gitmeli bolanda da özüni halas etçe güýji bar olan wagtynda da dolulugyna, Hudaýyň erkine, Hudaýyň ygtyýarlygyna, Hudaýyň onuň durmuşyndaky bar olan yerine hormat koydu ve Hudaýyň sözüne iň soňky demine çenle wepaly galdy. Emma biz adamlarda ayallara, erkeklerine, erlerine boyun olmaklyk gaty kıyın. Erlere bolsa dolulugyna, Mesihe boyun olmaklyk gaty kıyın. Erler Mesihe boyun bolmadıkları üçin, onun ygtyýarlygyny ret edenligi üçin, ayallar da erlerinin ygtyýarlygyny ret edýärler. Diýmekde ayal da er de bu öz üstündäki Hudaýyň ygtyýarlygyny ret eden wagtynda onda olar şol Hudaýdan gelýän güýje kabul edip bilmeýärler. Hudaýdan gelýän güýç we ygtyýarlygy ulanmagy da başarmaýarlar. Şonuň üçin olaryň dogalarynda hiç güýç bolmaýa, olaryň dogalary diňe bir maňa kömek et, meni gora diýip goranmak pozisiýasyny alýarlar. Emma şeytanyň bütün güýjini depeleýän güýçlere olarda bolmaýa. Çünki bular Hudaýyň we biri-biriniň üstündäki bar olan ygtyýarlygy ret edýärler. Muny ret etmek bilen olar Hudaýdan uzaklaşýarlar. Yeşua peýgamberiň kitabynda seredin ýene erkegiň roluny ýerde. 24-nji babyň 15-nji aýatynda emma hocalygym bilen men olsa Rebbe gulluk etjekdirin diýip bütün hocalygynyň üstünden ygtyýarynyň barlygyny Yeşua şutaýda görkezýär. Israil halky şol wagty Müsür butlaryna secde etjekmi ýa-da hak Israil'in Hudaýyna secde etjekmi şol saýlawyň öň ýanynda duran wagtynda bir Hudaýyň adamy, erkek Yeşua onuň nähili derejede imanyna, onuň nähili derejede gujur gaýratyna seredin. Ol erkek bolanlygy üçin, maşgalanyň başı bolanlygy üçin, aýalynyň we çağlarynyň üstünden ygtyýarynyň barlygy üçin, jogapkärliginiň barlygy üçin ol açyktan açyk halkyň öňüne çykyp men hocalygym bilen bilelikde, bütün öý içerim bilen bilelikde Rebbe gulluk ederin diýip eýýäm kararyny, çözgüdini açyktan açyk berýär. Häzir şeýle Hudaýyň padşalygynda öz hocalygynyň, öz aýalynyň, öz çağlarynyň üstünden ygtyýary bar bolan, maşgalasynyň üstünden şeýle gowy dolandyryp bilýän erkekler biziň döwrümizde has, az. Olar barmak bilen sanarýaly her gün azalyp barýar. Şeýle adamlar Hudaýyň padşalygynda da azalyp barýar. Emma Hudaý şeýle adamlardan göwünü dok bolýar. Çünki erkekleriň hakykatdanam aýalynyň we çağlarynyň başı bolmagyny, öz öýünde ilki bilen ruhu çopanlaryň, ruhu ýolbaşçylaryň ärleri digini Hudaý şutaýda keskitleýär. Ýene de Resullaryň işleri 16-njy bab 30-njy aýatda. Bir türmeniň sakçysy ýagny garawuly barada gürrüň gidýär. Olary daşary çykaryp, ýa-ni Resullary yer titreme bolýar, türmeden daşary çykarýar, ýa-ni türmeniň garawullarynyň biri. Olary daşary çykaryp, "Agalar, men halas bolmak üçin näme etmeli?" diýip Resullardan sorady. Olar hem Rebbimiz İsa iman et, özüň de tutuş öý içeriň hem halas bolar diýdiler. Seredin ýene de jogapkärçilik. Erkege berilen jogapkärçilik has uludur. Bütün ol Resullardan halas bolmak üçin näme etmeli men diýip soraýar. Olaryň bütün ýüregiň bilen Reb İsa Mesihe iman et, sen we bütün öý içeriň bilerikde
kutularsınız diye. Adamın nähili derecede erkek adamın öz öy içerisi üçün, ayalı ve çağaları üçün nähili jogapkärçiliginiň barlygyny, onun yol başçılığını, başlığını, onun öz maşgalasynyň üstünden ıgtyarının barlygyny açıktan açık biz Hudaýyň sözünde görýäs. Hudaýyň goýan prinsipleri. Eger biz bu prinsipleri bozýan olsak, häzirlikçe şu zatlary barada gürrüň etdik. İlki bilen öz üstümizden Hudaýyň hökümdarlygyny, Hudaýyň başlygyny inkar etsek, ondan soňra ayallar erkekleriň başlygyny inkar etseler, erkekler de Mesihiň öz üstünden, İsa Mesihiň öz üstünden baş bolanlygyny, onun yol başçylygyny inkar etse, onda biz nädip Hudaýyň ıgtyarlygyny, Hudaýyň güýjüne nädip ulanyp bilýäs? Nädip biz şeytana garşy hüjüm edip bilýäs? Haçanda öz içimizde Hudaýyň goýan prinsiplerini bozýan olsak, onda bizde nädip güýç bolsun? Onda nädip bizde yeňiş bolsun? Onda nädip bizde şatlyk we yeňiş şatlygy bolsun? Bolmaz. Doganlar, gelin Hudaýyň ıgtyarlygyna, dolulugyna ulanmak üçin Hudaýyň goýan ıgtyarlyklaryna, dolulugyna boyun olaly. Erkek olsak Mesihi başymyzdygyny unutmaly. Ayal olsak öz ärimizin, yoldaşymyzyň bizim başymyz olanlygyny, hemmemiz bilelikde de üstümizden Hudaýyň ıgtyarlygynyň barlygyny unutmalyň. Hudaýyň ıgtyarlygynyň içinde bolan wagtymyzda Hudaýdaky bar bolan güýje yankı yüzbaşının edişyalı. Hudaýyň ıgtyarlygynda bolan wagtynda bütün Hudaýyň güýje bizim hem güýjimiz olar. Biz hem şol güýçden peýdalanyp düşmanyň güýjüne depeläp, arwah jynlary kovup çykaryp, kesellere şifa berip, Hudaýyň adyndan, İsa Mesihiň adyndan köp mucizalar ve kudratlary ederiz. Munuň bilen de Rabbimiz İsa Mesihiň ady şöhratlanar. Goý Hudaý size ak bata versin. Yine de görüşýänçek. Hoş sağ olun. Ey beyik Tanrym, bize iyicek çörüňmizi merhemet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerim bilen ok. Men siziň araňyzda gurumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem de könüliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünji gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malyklar tob ederler.